İşlemäge gitseň daşar ýurda, kän zady diýmeli bolarsyň borda. Kän günler başlygyň nerwa degäýse, teň näişiň diýip durarsyň bärde. Orsa gitseň, da sözüň köp bolar. Türk'e gitseň, tamam sözüň köp bolar. İşläp aýlyjagyň alarsyň. Dorlar barsa, öýdäkiler köp bolar. Erdenden akşama zordam yetersin. Gözüň yumsaň, diş görmänçik yatarsyň. Wagt, kä günler okuýaňam yeterlik bolmaz. Demdeýinçiňi gelejege satarsyň. Ýat ýurdun tagamam gelýänler ýuwan. Öz owaňy, iliňi küýsärsiň ýaman. Şu goşgym siz üçin ýat ýurtdakylar. Diýipler geliňsiz, gidip ýaňam.